Gowçulukmy? Näme boldy ho? Ýaňa ma gowduň? Ahmet, ýa çağıjyk nirde? Bilmedim ayağım ýaňa maştaýda oturdy. Kim aşo çağı? Eş, neme? Kakata ýuwasy gowja adam. Gowşa gaz. Hiç evde islänik öýünde oturan adam-da. Bu çağıjyga tüweleme. Isin basynda. Özi isleýär. Özi bäsman çykadan ýa-da edýär. Garaz öz günni özü görýär-de. Birden görseň maňa aýtsana şonu bolýarmy? Birden gabat gelse diýende. Bor, bolýajy. Ýok ben aýdar. Selamünaleyküm dayı. Wa aleykumesselam. Howmy ýagdaýlar? Näme işleýän? Eşik görüyen. Eşik görýäňmi? Hava. Sana näme eşik giýdirsek gerek? Angelan şta. Ben sana pul bereyim. Sen şu pulu Allah'ım hiç kime görkezme. Ýöne özüňe gerekli zatlary sop bolýarmy? Bolýar dayı. Bar. Sağ ol oğlum. Sağ olun dayı. Sağ ol. Bu tarafa çık oğlum. Sağ olun. Sağ ol. Ahmet, inim, gowçulukmy? Näme boldy ho? Ýaňa ma gowduň? Yankıça çağa yaman yüreğime ağuday. Näme üçin? Näme üçin beýdýär? Evet çağım çoň ýerine goýup gördüm bolýan. Allah can yetim çağlar öz penasına saklasın. Amin. Şükür etmeli. Bolýajy, köşeş. Ýersiň içeri.